Näl pikir edýän berermi? Berer dost, näme berme? Guruluşyp beren. Ýören dost bark görülenno. Salam dogul. Han yerindemkä? Salam. Salam salam. Hawa yerine. Ýöründe gorkadaýda. Ýör. Olama golja kene. Onun wara bunu gowjalatlar wa özüm giyip gurulşar näde. Galynym daşadan arkaýyn boldy. Gel, Yanыңıza adam geldi. girin. Geleyin. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Nur gowmy? Gel, geç otur. Tanış bolýar, kakazan. Akajan gowmy salam aleykum. Gowmy edin. Çay kofe almalymy? Çay kof içýärmi? Yo dost. Bolle, sağ bolun, gidip ber. Bereket bersin. Yeni gelipdir daş binamız adam. Gaty binamız adam da. Tanış bol, dostum kakazan. Tanjan Najat. Salam aleykum. Wa aleykümselam. Araky beriginem yapandyr no. Hawa. Aýtdy oglanlar. Hay men yapsak diýdim yapýana dostum, bilýän öýdüm. Hawa aýdyp oturanda näme hyzmat? Kakazan dostumyň toýuny edip boldy. Özüm ahal oglany. Tuwalama. Ogon soň menem gowja toý sow boldyny boyun aldım. Şu dostum gow görýän men. Özüm bir wepaly dostlarymyň biri. Ýagdaý bolsa kömek ede. Nuri. Toy bir gowdat. Öwden bagyt toy. Teňem toýun gutly bolsun dost. Awa gelen aýagy düşdi. Bagtly bol. Sağ olun, sağ olun. Minnettar ağam. Ýöne bu gede kömek edip bilemek dost. O ne eýli? Ýazga sorýana dost, yaparna. Düşünýän. Ýöne öňkülüň yapamaga sen. Yapdyma. Sen ol yapan beriň dost. 5 ýyl milyon etdim. Geçen ýyl kılangan tekellen o. Olýan dostum onu diýip durmaly. Atworma berip bilemok. Senden beýle jogap garaşman. Ertiç beýle pullum getirip beren. Ertiz getirip bilen bolsaň. Bunu sen näme saklap berýän? Menden gardım köýberlay dost. Ýol kakazan giderlay dost. Senden dadım koyur diyemok. Nuri. Ýöne adalt da öňkülüňi bar. Bereýin soň ýene. Gerek gel sawol, zadyn gerek gelleýsen. Dostuna ayak çek bir minut. Geç otur hadi. Adama 10 yedek horma dedi. Bir yedek etme. Ön hormatıma gönder. Bir yedek yinem yağdılar, ölünce. Nuri'nin Hasan'a mı tanıyan? Epeslice tanıyan ağam. Çağırığımdan meri dostum, tanışım olan son yum gezip görünüz. Şunçu yum doğumçu da biter oluyor. Men şul adama yaranıp bilemok. Sana da bu zatları. Men hakta yaman pikirde bolmadığım şunu aydiyan. Al gör. Benden yarga akide nakları şu. Ha. Şeydi ben yaranıp bilemok şu. Şunço da attan tamam. Yaranıp bilmedim. Menden at görmem o. Benim muğdalamak şu zatları. Ergedek Nuri'nin toyuna soğuk etsek bol tanrın sıkpar ya. İyidini düşürüp getiren sanatım şu.
tekiniz davat edin. Aydanın qowwalla. Ýagdaý kynrak eken. Indi bilip goýar. Ova, gayrat et. Özüne de doğrucu düşünür. Alper onu. Öyle baxşylar sorda. Ziyani yok. Baktı bol. Toyun mutlu ol. Sağ ol abi. Ben sağ ol. Doğanım, şu dükkanın en gowy mebelleri var. Gowda, Gör hanım. gowda. Men seni yönüm yere getiren däldim, doğanım. Aldora dukanymyzda hoş gördük. Size näme kömek gerek? Bize en son gelen haritlan gorkajygy. Ýörüň beýlek, aýlaýyn sizi. Dinlejigim. Ayarlı oğlumun doğulan günü. Şoň üçin bir gowja sowa darasym gelýär. Mysal üçin näme zat? Şolar ýalarak mysal üçin. Kerim, Şolara aýrbetdäl şunu alsak. muheret. Akjeken, yeňiljeken. Aladın mı? Gowmy? Yerbedem däl şula. Material. Ya ondanam yumşak bir. Gow ekenle yaman. Kerim şunu alaýaly. Çöküp bit taşak. Halan olsaň doğanım alaly. Sen kişi. Yaman o eken Kerim şunu alaýaly. Munsam var. Otursana beni. Hanımla men bahasyny soraýyn bulardan. Kerim isdiýänmi? Berik gel. Şoňa kagyz bir. Kim aýa? Berik süýş. Hana, Feret, hana. Aýnadan Feret. O duran gaýz bara. Kim aýa? Mena tanamok. Ağaň saparyň gaýdy. Enesdäm şol. Enes şola. Aýjygym, berik gel. Ho gaýz kim? Gelneje. Bu gaýz bu binada ikinji adam. A birinji kim onda? Agasy. Agasy kim? Han, Han başlykmy? Han özüne başlyk diýilse halamaýar. Binada başlyk diýip zat ýok gelneje. Bizim hemmemiz bir iş etýäs. Olam Aldora brendi halka hudurlamak. Hanım özünü görüp bilmersmi? Men häzir soraýyn enişden. Kim diýmeli? Biz on hakasyň doğulmady. Bala. Garnaşlary. Bala. Salam gurban kaka, salam Waleyküm atynıja salam. gomsa. Salam aýdym. Tuwelem olup gidipsiň. Awa. Hawa görüşmediğimizde näçe wagt bolýar? Ha, bolonlar epetlice. Hanı han ýerde. Gelenimize göre onam göreli. Yer nedir? Ýörüň alky deýňär. Ýür gaýdy, Ýür. görkezäk. Aga mümkinmi? Gel. Bize mihman gelipdir. Geleýin. Salam aleykum. Waleyküm salam. Inim gowmy ýagşymy? Yaxşı. Berekella. Geçin. Altı nece qowmadyňyz? Hancan, Geçin otur. oğlum. Yaxşı. Özüňi Geç. işläp ýörsüňmi sagaman? Altı nece qowmy ýagdaýlaňyz? Sagamany işläp ýördiňizmi? Ýaşy Hancan. Oğlum. Eriň niçik? Hey. Qowdum. Sizi görmäkä men qowdum, sizi göremsoň. Nähir boljagym bilen okşuwar. Oy muni. Çay, kofe, suwsel. Kofeziga çaýar. Alay. Bar kofe alyp gelay. Owa me bir alaýsam diýdiňizmi? Altı nejeň doğulan günü bugün. Ýaşyň udyň boldun altı nece? Tuwelem ýaşyň udyň boldun. Sağ ol oğlum. Sağ ol. Ondan şu münasibetli bir sowatçy gedäýin diýär. Oňarýaň dagym. Doğanyň bolsa zatdan aýtma. Diwan näme? Altı nece ýalaýanyň bolsa näme etseňem? Aýon soň bizim aşakda inişjany gördükde bir salam edäýli. Belki amatlarak verirsin. Belki sowgat edersin. Hem kakan doğanlardır da gelişmän durma. Aslında mebel dükanyňyz bardyr öýtmänlik. Bilen bolsam öý gorşçylym size gelerdim. Bilen boldum jan diýip gatnaşardyk diýäň.
Sizden sözüm yok. Şunçadan etmişiňizden soňam ýene gelip utanmany kofiýamy içip üstüne soğuk adam soran bolýaňyzmy? Käwat kakamyň doganlardan da guman edýäňmen. Kerima Hasan'a mer kakamy hosar çykdyňda. Öýden kowuk goýuran sizämi? Altyňyjy Hasan'a mer ogluňyz bolduk. Kakamyň zadyny öz agadyna gysganan sizämi? Arad etmeğin hemme dat badır ağam. Divanam mar yumşoktan yumşok, öyüm mar kaşandan kaşan. Hiç sayfiňyz wagtynda bir goltga bermediňiz. Indem ýöre beriň ağam, arkayın. Ejetinden terbiýalanma, diýeti gelip dur. Han tur gidellay. Kedil vermejegine öňüm bilýärdim. Henne han diýip. Hoş galam. Ağam, beýtmerem dälle. Wagtçygyn sen odatlardan habaryň ýokdy. Ýöne etmedem bolýun. Can ýen murtu joşlaryny hiç halamadym da. Şo döwre men 20 ýaşa gören boldan sen menden beterrak boldun. Şoň üçin edýänlerin bir sebäbi bardyr. Salam han, mümkinmi? Salam. Näme bolan sorajak dälmi? Ey, dogry maýdaýynmy? Aýt. Indi gyzyk gylýarlar. Näme, şeýle doýaýdyňmy? Edil beýli diýjekdir. Günärime gatjak bolma. Men doýamokdum. Sen özüň doýurdun. Han, men bizar boldum. Maňa beýle durmuş gerek däl. Durmuşa çykmakam, men beýle durmuşy gözüme getiremokdum. Ýa-dadım, maňa aýratyn durmuş gerek, muňýal durmuş gerek däl. Bolýa. Biraz gaýrat et. Gaharyňa belli bir netije gelme. Göçört bizem. Haçan han, haçan açyny garaşaýyn. Men näme diýsemem ýalňyş boljagyny bilýän han, sebäbi günä menni. Kellen gyzgynyna belli bir netije gelme Gülşat. Sene eğer tapardyň, menem gyz, ýöne şularlykda bir biziň durmuşymyz bolýar. Düşünseň. Onna göçeli. Bolanok. Näme üçin? Göreňokmy? Inime ýörmeli, son göçert. Ädir bize giden bolsak. Kirayna gidip jaýda ýaşardy. Kirayna jaýda ýaşasak, men öýdäklere gelim degmeýe. Ýöňeme men aýlygymy gözdi kötürler. Endi men gep köpelde oturjak däl. Ya men, ya öy. Gowsy men öňümde
şert koyma. Harketde yat. Erti guruluşuruz. Hoş halhan. Bizar boldum da şuloydun. Men başlayanmı? Aynı bağışlamda bağışlamamda bitiyen zat yok. Bolcak iş bollu. Başlayacak diysen başlap bolya han. O ne? Sen havarın yok. Nämeden? Men geldim. Han? Geldim Humay. Han eyvelik mi? Tanış bol. Gülşat. Men tanayan. Yöne gijan yar näme işi var? Onu sen tanış bol. Hayalim Humay. Helan aysan olmadı mı? Näme toymayıp balkenimi? Yok, onu da bir işaret edip duydurup bolyara. Men ne evleyin? Gene gördüm bilen o karaydı kapıdan koş kolumlu geldim bolun. Tövbe estağfurullah. Sağ olun, men bağışlan. Çay çıkday bolmasa? Han? Näme diýen? Näme diýjegim bilmedim o bir hil aljatdyňa ikiňizem iki yerden gelip. Edil çay vermersiňe? İşte içeri oturuyor da adam ne etdi? Başlyk näme üçin çağırdy käre? Başlyk mümkünmi? Gel geç otur. Hova, uğrat Karaşyan. Mekan. Yeni 2 tapkır yağlarımız gelýändir. Hayal etmeyen mahabatlandırmalı bunu. Başlyk näçe gözüňi tutýan açykdaýjyny? Ma hiç gıdıklı değil. Ne çıktaycı olsa bolsun men tayar. Onu men bir tanışma başlyk. Neme men haşlet görüýün oňa? Hova. Bir kitapar amatlatmagam ahmal guruluş görüýün. Ardan torap adam kaçırayım yine. Yo, Bile bu. Nire seyretsen Amazon yağı olup durmalı. Düşündün mü? Bolu bas düşündüm. Ma bir küçük wagt ber. Men oň derw belletin ederim. Edil şänik de oynayal eder. Hani bol? Tur. Tiz. Hani? Bol bas. Alo. Oo dinleyen. Gowmay dost. Näle ýagdaýlar? Gowumja saglyklar. Şükür Allah yaxşı. İşläp gördüňmi? Oo gel. Näme dost? Sen bilen görüşip bolardymy? Bir maslahat bardy. Gel görüşürüz. Gel. Nirde kaçan? Ayden şu at gel hemen ola stüdyoda men. İşte mi? Oo. Bol dost bardy mädir? Bolya. Bizem bir gazan ala. Assalamu alaykum dost. Wa aleykümselam. Gel mekan. İşläp gördüňmi zagaman? Yaxşı. Gowumja Yaxşı. saglyklar. Olmaz. Näle? Geç otur. Näle olsaň reklamyly? Oy, şükür gowy. Çay, kofe bir açıklar alayım mı? Yok gerek geldi o sağ ol. Şu reklamı ulaşmana geldim lan. Seyret dost biz täze yağ getirdik. Oo näme ya? On adı Amazon. Oo. Masin yağı, karobka yağı, qaraz her tütüjek yağlar getirdik biz. Onu soňam o antifrizam getirdik. Qaraz umuman muň ähli görnüşlerini giň işleyin başlyk size düşündürer de. Men dost. Mahavat edip bererin dost. Yöne şu harit qoğuda atmy, ýüzüňi tonurmajak atmy. Adamlar bizi görüp şol harida alýarlar dost. Onuň egerde şo zat biderek çyksa dost, bide abray däl. Ey dostum, sen zatdan qatar kayın bol. Ya hakkında içkin maglumatı baslyň öz aýdar. Onuň indi näýil bar?
Gydykly ýerine mi raýt? Neme müzzümi? Neme? Dost, basyk bara biraz ınjyrak bolansaň wara. Aslında seni öwümde wara, gatüwdümmi? Bir netije görülýdi, hem edýän işlerini görülýdi. Olaň ýuwaş-ýuwaş pully temada geri berernidi. Sen şol üçin şu gedek bir gaýrat et dost. Bor mekanjan bolýa dost arkaýyn bir gedek iş adam bor. Tanışdymady orada. Hawa ýöne inniklerde bir baha keser dost. Arkaýyn baha keser dost. Şu gedek bir gaýrat. Bolýa. Okey dost. Bolýa dost, men ýürüdüm. Bolyam. Orta bol. Bolýa, sag bol. Öňünden aýdarna ýygnak wagtym. Arkaýyn bol. Alo. Ne ettin, gürleştin mi? Bask edil Schwarz gürleşdim. Ondan? Gül ýaly boldy baslyk. Hemme zatdas. Mesele de reklaman özüm edip bereýin nidi baslyk bol. Bolupdur da. Ýöne wara öňünden awans. Arkaýyn bol berer. Bolly baslyk bolly. Ona aýtdym bolly baslyk bolly. Gelýärmi? Şop ýygnak wagty barjak diýdi, bolly baslyk. Bakym gelýärdin. Bolýa. Bor baslyk barar nädir? Şeydi pullanaýmasa pullanmam bolana. Yes, daş boldy daro daş. Oğlunlar, şu yağları biz Türkmenistan'a täze getirdik. Indi bizim borcumuz şu yağları Türkmenistan'ın ähli bazarlarına satıwa göýermek. Indi men size şu yağlar barada giň işleyin, maglumat bereýin. Bu Amazon yağları ýylyň ähli pasylları üçin niyetlenendir. Bu yağlaryň ählisi islendik barlarlardan geçendir. Şu yağlaryň hiçdem geçirilen barlarlarda yüzümüzü utandırmadı. İnşallah indem utandırmaz. Ine bu görýäniňiz antifriz. Has doğrusu antifrizin balı. Şunu inha 10 litrlik su koyuyorsun ine şu antifrizlerin izinden yettiler. Salam aleykum. Wa aleykümselam. Geldin mi dost? Bask ine suda men diýip Aşağı burun oturam. giyeceğim. Hanna ene şu. He, şeyle mi? Bolya geç. Geçin. Ya bismillah. Siz başlarmada başlarsınız da. Yani yoğam, bunu hemen arkayn devam ediverim. Oğlanlar yankaydı şimyalı. Bu yağları Türkmenistan'a getirmek için elimizde varın ettik. Kaygırmadık hiç fırgücü. Hudaya şükür ine bar kazancımızı şu yağlara koyduk. İndem nesip edenden bunları satışa gövermeli. Şu yağları mahabatlandırmak için hiç pulu kaygıramadık. Mahabata değişli, ehli işleri biz size anlayarız. Mekancan ile maslahatlaştık. O da mahabatı size anladı. Alağa. Umumi mahabada näçerek çykdyjyny gödögne getirýäňiz. Indi bir aktyorlar gerek bor, guramoçuluk. Onuň şoňa görärek ssenariýa ýazarýarlar. Bir hasap içinde bolar ýaly. İslendik çykdyjyny biz çekip bilýäris. Sen diňe bahaň aýt. İş hakyňyzy mekan bilen maslahatlaşansynız da. Maslahatlaşdyk. Owo, mekan bilen oturup maslahatlaşdyk. Owo. Men bilesim gelýän zadam, şu zady owa halky ýetirmek üçin bir kedek mahabat ederim bilen bolanok. Bir iş başlamaz soňam ýygyderli mahabat edip durmak gerek. Onuň şonu bilýän edim. Bir kedek mahabat etdirýäňizmi ýa-da ýygyderlimi? Biz muny dowamly mahabat ederiz. Düşnükli. Han. Ho. Bir men sägensene dost. Diňle dost. Edil men beýtjek bolmadym na? Eýni men sana näme diýeýin ay? Gasagyl pul gerek bolar, ýalňyş düşünme dost. Bir hili bir Hasana meher tanayan, senden garaşamakdym lay, olaň ýanyna bolşuň näýlay? Ýanky ýerde bir köpüge malamak mene sawol tarakatyna geldim, näme edip biljek? Utanaň okmay, puluň öňünde ejid ekeni. Başlığından öğrenmeli atlanken. Awa. Olýaly. Dolucu pulun getirýän, ondan soň başlaýas. Bolýam? Özüň tanatmasan ay. Pul taýin bolandy, jaňlaşay. Neme? Phong bi derek gerek gep bolor. Özbekde doglan ýaly
Vay be, hoş. Elsi varsın. Men bula yatmandılmayız. Ama iş bitirip gelip duram. Bana aleyküm am. Kakam çağırayım mı? Men bula yeni başlar o. Baran geçte yat. Erti gurlaşır. Oğlum. Kakama aydaysam onu öldürür ağam. Sapak kaymerken mi? Ay sen kireme. Biz haçan adam şekilli maşgalı olyasay. Suatlama men ziyan. Uluyla maskara olup bir adamadın mı? İyili ödülün olsun. Hey bir toç hayan yok mu sen? Yok. Sana derek men tonyan haçanı göreceksin. Bilmem o. Men dedim va. Tövbe estağfurullah. Men çıdam oğlum. Gidecek men. Oy. Çıdan yok mu? Çıdamayan varsan gidiver. Bu yer saplayan varsan. Şeyle mi? Bolya? Oh. Hava? Sıranı böyle sürde o. Turda öz göçür. Ya Allah. Men onun için giden vadede otuyorum. Men yok ödüm yetişmeyen o bileceğim. Adam olaydı. Yok, tersine gidiyor ayda. Ayhane, belli bir netice gelmin tak. Vakti gelir, düzelir. Her kime de vakt gerek. Vakt gerek. Düdölürüm, bilyen. Yönümün üzerine vakti hiç imtihanı olmaz. Men şonu bilyen. Motor yağım ya, karabka yağım ağam. Oğlan arda duranlar karok bankaları. Bolya alyanına. O şunal. Ay şunu alaydın şunu. Şöğür çeken yer gelip yatıp durna. Gel hele bari. Bolyala. Şöğür gülünlerle ya bolyala. Benim udok deyip durmur mekan kalkanım. Her kimin ödüne yetik alıdatı var. Bari işimiz sennel. Maşgala biznesini edip başladık. Uli ilin ağdına doğulluk. Alağan oğulları tuğuleme deydirdik. İlkinci olup Amazon yağını getirip başladık. Bir satışa kömek edersin deyip fikir ediyadım. Sen bolup büyüyorsun nehiyeli bir adarına da değerlay. Haçan sana şu gepler tefir eder ay. Şu gurruglar. Ödün yağlan. Öd başına biznes var, cayı var, maşini var. Aten molun barda adına berinden gidip var ya. Nereye gidip var ya? Oy, hayalın gidip var ya. Havarın yok mu? Nerede o senden? Gömünen ağrıyorsun lan. Adam. Sana yeni bir yeda kaydiyan. Dağap var ya. Düşünüyor mu? Qoğmuz ne ama? Sen giyce ne açıda geldin o ya? Akıma daydansın ha? Ha?
Sana diýen, akşam näçede geldin öýe? Ben kakymyny aýtdym ol beýle ugrutdymly ammara gala kaşak ýaglar almana. Näme men samsyk görýärmi? Görtdürna kameradan o. Araň atyp zordan geldi giýjäň üçin de bu. Sen meni gowja diňle. Sen yine yekecek edek gaýtalatan şu hereketlerini. Sen adam bolmaňa bir ay wagt berýärin. Şu bir aýyň içinde adam bolmadyňmy? Çağlaryňy, heleňi alýan da şu kapıdan yok bolýan. Düşündüňmi? Bolýa. Hani sen ikiňem ýydyma düşün. Bardım kaka. Giden adam arastırıp betoydu. Ova, geldinmi? Hali geldi. Bolýa, bir zümit şuwa ýokary galylar şuna. Vallahi çaltıra. Ay bolýa, kakam aýdal goýardy.